Näýlew çykan? Çykan diýdi boýu. Çykan diýdi. E garneşim ne Kim-aý bu? Men-ä tanamok. Çykan diýip dur. Çykan diýip dur. Hawa eje. Körpe, bardyňmy? Eje özüm jaň etjek diýýär. Hawa, Suraý üçin geldiň. Hawa. Habarym bar senem şoň üçin geleniň. Içine girmezden öň şu taýda düşünişäýli bir. Tapawudy.